Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğun soraktırla nikahının batıl bolmagına sebep bolan zatlar näme? Edi Müslüman doğun bilişiňiz ýani 3 talaq etseň inha nikahında batıl bolýar. Dobara aljak bolsaň şeraýaty gynalýar. Ikincisi bir defa ya iki defa bayin talaq etsen, bayin diyeni kenaye kelimeli bilen talaq etsen, torugura gözüme görünme, nişide durucu bolma, niyetin talaq bolup şücra aysan, mında da nikahın batıl bolýar, dubara nikahlamaly bolar. Ya serih lafzy da aýdyp, sen talaq etdim, yani sarahatın kelimelerini aýdyp iddeti geçse 3 ay ya 3 ay başı ya hamile olsa hamilini koysa şoňa çetin aýdyp almasaň seni dubara aldım diýip ya meselem şonu öýüňe getirip şonuň bilen bile zindagi edibermesen, yani söz bilen ya iş bilen şonu gaýdyp alyp alman bolsaň şol ette geçse onun bilen de nikah batıl bolar. Emma sarih lafzy bilen aýdanynda ittanyň içinden gaýdyp aldım diýsen nikah gerek bolmaz. Emma ette geçenden soň baýyn ýany özü barmasa nikahlanmasa alyp bolmaz. Görlenji küfür kelimeler aýsaň, Hudaýa söwgi berseň, peýgambera, diniň şairlerine, cemaata, azana, ýa-hili haýsy biri heminde kafir bolsaň imandan aýrylyp inha nikahda bize batıl bolar. Ya gat'i haram zatlar var, şeksiz haram zatlara halal diýsen, ya halal şeksiz halal zatlara inha haram zatlara halal diýsen, ya şeriaty meskhar etsen, ya bir günahny aýbydagyny näme işgal boljak diýsen, ya her bir küfür kelimeler keplesen ki agide Müslümanda bir elfazı küfür aýtdyk. Şoýda imanyň aýrylyp nikahda batıl bolup yani nikah fesk bolar. Ine şuňa zatla bilen nikah aýrylar.